İranda iqtisadi basqınların köpelmegi, Afgan bosqınlarının izina dolanmak taze tolxunni dörediftir. Soňky aylarda iş üçin İrana giden müňlerçe Afganistan raýaty İranyň milli pulunyň bahasynyň juda azalmagy asasynda durmuş harajatlarynyň köpelmegi we münasip iş pursatlarynyň ýoklugy sebäpli bu ýurdy terk edipdirler. Qaydyp gelen bosqynyň biri şöyle diýär: İrana geldik ýöne iş ýagdaýy uwerlikli däl ekeni, İranyň pulunyň bahasynyň pesligi, galmak manasyz, Afganistana barýan, özüme dukan açmak isliyon diýip şöyle görüň berýär. Yine bir bosqyn İranyň kynçylyklaryna şöyle işare etýär. 2 سال اینجا بودیم تومان خیلی بیارزش شده و من hiç çiğnemiyorum اینجا ki İran pulunyň bahasy gaty aşak düşüpdir. Kynçylyk bilen ayda $300 girdejimiz bolan ýagdaýda soňda bize hissat galan ýok diýär. ama çiğnemiyorum. Iqtisadi kynçylyklaryň gaftalynda howpsuzlyk basyşlar hem köpelipdir. İranda kanunsuz ýaşap ýören käbir bosqunlary tutsak etmek we deport etmekden söz açýarlar. Deport edilen bir bosqun şeýle diýär: "Mende kanuna laýyk senet ýokdy we çagalarymdam ýokdy. Olar iş wagtynda tutsak etdiler." İran resmileri iqtisadi basyşlar we howpsuzlyk barada oýlanmalary Afgan bosqunlary ýurtdan çykarylmagynyň asasy delilleri diýip belliýärler. Resmi çeşmeleriň aýtmaklaryna görä gelecek ayda 800 000 bosqun İrandan çykarylmagynyň ehtimally barlygyny aýtýarlar. Iqtisadiyat bilermeni Abdulzuhur Mudabbir bu hakda şöyle diýär: بحث مهاجرین از دو جهت میتونه که مورد مطالعه قرار داده شود. یکی که یک سری مهاجر است که با مهارت لازم است. Bosqunlaryň käbirleri bay tejribeli ustalyk bilen ýurda dolanýarlar. Olary peýdaly işgärleriň içinde hisap etmek bolar. Olaryň ýurda alyp barjak işlerini goldamak zerurdur. و میزان اشتغال میتونه بلند. Berilýän habarlar asasynda İranyň milli pulunyň bahasy ýyl başyndan bäri %32 we 33 töweregi aşak düşüpdir. Bu görülip eşdilmedik peselme ýurduň müçberinde aladalandyrjy derece ýitirip, goşak toparlaryň eklenji şo sanda bosqunlara güýçli täsir istisna alypdyr. İran 6 milyondan köprek Afganistan raýaty bar diýär. Şu ýylyň başyndan bäri 1.6 milyon bosqun İrandan çykarylypdyr. Canny hatara garamazdan köplenç Afgan ýaş ýigitleri kanuna laýyk we kanuna laýyk däl ýollardan İrana gitip maşgala eklemekçi bolýarlar. Amma bu ýollarda mudam hop hatar bilen baglanşykly soňky aýlarda käbir Afgan ýigitleri gaçak ýollardan İrana gitip kışın ya ayazlı gülleri sebäpli ya hem serhetçileriň ok atmaklary bilen ölüme sezawar bolupdyr. Şöyle hem Türkiýanyň serhetlerinde soğukdan ölen ýaşlaryň habary hem ýaýrapdyr. T24 telewizyony Abdurrahim Kerimi.